Masatda Germaniýanyň we Türkiýanyň Awralia saglygy goraş edaralarynyň değişli uğurlar boýunça tejribeli lukmanlar bilen birlikde arkadaş ýagynyň hemde onuň saglygy goraş edaralarynyň ýol başlary hemde lukmanlary çykyş etdiler. Masatyň başyna çykyş edenler ilki bilen türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masatynyň başlygy Lukman Arkadamyda Türkmenistanyň dermanyň ösümlikleri atly eseriniň 17-nji tomynyň we saglygy goraş ulgamyna ýetilen sepketler atly kitaplaryny yurdumuzda giňden bellenýän şany sene, saglygy goraş we derman senaty işgalarynyň gününe halkymyza sowgat eden üçin tüý sürekden hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Mihman lukmanlar çykyşlaryna türkmen kardeşlerini hüner bayramy bilen gutlap, garaşy Türkmenistanyň bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň ölçeglerine laýyk gelýän saglygy goraş ulgamyna gazanan üstünliklerini döwlet başlamadan öňe sürýän möhüm halkara başlangyçlaryna ýokary baha berdiler. Şunun bilen baglanykda saglygy goraş ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyny işleňdirmäge we saglyk ulgamyna häzirki döwrüň ähli meselelerini çözmäge öýdara alalaşykly we jewis hereket etmek ugruna tagallalary birleşdirmäge gönükdirilen täze çemeleşmelere ün şekilli. Çykyşlarda saglyk durmuş öňelerini wagt etmek, ýürek damar keselleri bilen baglykda kardiohirurgiýa lukmançylygyna wezipelere çözmek, gan damar hirurgiýasynyň meseleleri, visceral hirurgiýa, bawatda we beýleki uğurlar boýunça giňişlendirilip geçildi.